Nevit Gazianagat we geologi işgärleriniň güni münasibetli magtumulatna ýaşlar uramasının merkezi ýeňeşiniň Türkmengaz Türkmennewit döwlet konsernlarynyň Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň bilelikde uramaklaryna geçirilen çäre Newitim marqadym mar dünýä içre şanym mar diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň parahatçylyk ganatynyň müdiriýetiniň ýaşlar uramasynyň merkezi ýeňeşiniň bilim ministrliginiň hemde Dünýä Edebiýaty jurnalynyň bilelikde ýaş terjemçileriň arasyna elan eden köňülleri birleşdirgen sungadatly dörejilik bäsleşiginiň jemleri jemlenildi. Şanly sine münasibetli ýagşylyk Kaýfadyna Halkara Nevit Goýgaz Üniversitetine geçirilen çäreler ýokary ruh bilentligi betlenni. Bayramçylyk münasibetli geçirilen dürli bäsleşikler ören täsirli boldy. Bu ýokary okum mektebinde Nevit Gazianagat we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli geçirilen dabara giň gowrumly meden maksatnamany özüne jemledi. Aýdym sazlarda pudokdaky ösüşler, hormatly prezidentimiziň özgörtmeleri, gahrman arkadagymyzyň binýadyny berkden tutan işleri wasp edildi. Şanly sine münasibetli ýaşlar uramasynyň Aşgabat şäher hemde Köpetde bagtyarlyk, berkararlyk bizmen etraf geňeşleriniň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher bizmen etraf komitetleriniň guramaklaryna geçirilen çäreler ýokary ruh bilentligi eýe boldy.